Assalamu alaikum. Bedew bady bilen anamly öňe barýan berkarar watanymyzda asuda parahat durmuşda ýaşaýan mehriban watandaşlar. Edi watanymyzyň gorugyny sartmaz polat galkan bolup duran merdana watan gorugçylary. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany ýylynyň ilkinji şany seneti bolan watan gorugçylarynyň güni münasibeti taýýarlan bayramçylyk gepleşigimizde başlaýar. Gepleşigimiziň başynda watan gorugy mukaddesdir. Mertler watany beýgeldýär. Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar diýip watan mukaddesligini arşa götürýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň bu watan mertleriň watandyr. Gaýratly ogullar bolsa watanyň dayanjydyr diýip belleýän hormatly Belen Serkadawaşymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýär. Pederleriň at segredip serden geçen ýaýlasy Göroğluyunun goşa tarda dünya seçen nağması, ağdı bir illeň rızkynyň ak süýt gibi şowmasy, asuda ak seherleriň arzu bolup dowmasy, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany. Watan terhetden başlanýar, ýurt başlanýar şu ýerden. Şyryn jandan ilerisin asla geçilmez senden. Aslyň bardyr has belentde bir tarap dawa şerden. Alham bolan köňüllere iň ajaýyp esersen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany. Hormatly watandaşlar, merdana watan gorugçylary anha bugünkü günü edil watanymyzda watan gorugçylarynyň güni ýokary derejede bayram edip belent geçilýär. Hormatly Belen Serkadawaşyma garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan merdana watan gorugçylaryna ömürdir, akballyr, mertebedir diýip belleýär. Anha bugünkü günü watan gorugyny ömrüne deňäp söýýän, ykbalyna deňäp mertebeleýän merdana watan gorugçylarymyz garaşsyz baky bir tarap watanymyzda, mehriban halkymyzda, hormatly Belen Serkadawaşymyzda jana ýaman wepaly gulluk edýärler. Hormatly ýurtdaşlar, mehriban watandaşlar, şu ajaýyp pursatda ýurdumyzda uludan toýlanýan watan gorugçylarynyň güni münasibetli türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly Belen Serkadawaşymyzy, mehriban halkymyzy, edi watanymyzyň gorugyny sartmaz polat galkan bolup duran merdana watan gorugçylaryny tüýsüregimizden gutlaýar. Goý watan söýji merdana türkmen ýigitleriniň gaýraty bilen edi watanymyzda asudalyk, parahatçylyk höküm sürsin. Köňlü nurly watan ogullaryna şöhrat hemem şan bolsun. Edilleşler merdana watan gorugçylary bayramçylyk gepleşigimiziň bu edekki sanyna Serkadawalary aýdymsa toparynyň joşuny aýdymsalaryny şeýlehem gullugymyzyň durly urlaryna gulluk edýän merdana watan gorugçylarynyň ýürek buýsançlaryny size ýetirer. Pederleriň at segredip serden geçen ýaýlasy, Göroğluyunun goşa tarda dünya seçen nagmasy, agdy bir illeň rızkynyň ak süýt gibi çoğmasy, asuda ak seherleriň arzu bolup dogmasy, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany. Watan serhetden başlanýar, ýurt başlanýar şu ýerden. Şirn jandan ilerisin asla geçilmez senden. Aslyň bardyr has belentde bir tarap dawa şerden. Alham bolan köňüllere iň ajaýyp esersen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany. Ýaýlalaryň gyzyl elwan, daglaryňda gudratyň bar. Deňziňdäk ak çarlaklar, parahat ýurda xyridar. Ak mermerli şekerlerden dünya nusga bolan diyar. Asmanyňda ak ýyldyzlaň, belin arzu, soňsuz hyýal. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany. Sen gorugyň mukaddesdir, ýaşyl tuğda kasamym. Parakatlyk ýollaryny has şowlansyn gadamyň. Seljuk, Toğrul, Alparslan'ın mirası sen vatanım.
ak geljege, ak niyetten büyük maksat tutanım. Garaşsız, bakı bir taraf Türkmenistan, bedev batlı, at muradın mekanı. Alabayım hak dostumdur. 5000 yıllık tarihi var. Dal bedewim sırdaşımdır, saz sözümde tarifi var. Oku, öwren, mektep edin. Danış mende arifi var. Arkadağını serdarmıdın, eserlerinin manısı var. Garaşsız, bakı bir taraf Türkmenistan. Bedew batly, at muradın mekanı. Dost oğunluk mukamıdır, sunnatların gönözlüğü. Onun juda inçeligi, gözlere görünmezligi, döwürlerin eýanlaryň ol mukaddes gözelligi, ebedidir aýdym sadyň, jan watanım Türkmenistan. Edileşler, mehriban vatandaşlar, biz ýurdumyzda uludan toýlanýan watan gowragçylarynyň günü münasibetli taýýalan bayramçylyk gepleşigimizi söhbetdeşler kal dowam edýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň serhat owalary Aýdym Saz toparynyň aýdymçysy Şiirmurat Maksat Muradow. Şiirmurat anha bugun kunny watan mukaddesdigi, dost oğunluk serhatlarymyzyň asudalygynyň wasfy, ata watanymyzyň beýik ösüşleriniň wasfy, özüňiziň ajaýyp joşgunly aýdym sazlaryňyzda hem belentden ýanglanýar. Anha bugun kunny hem watan gowragçylarynyň gün münasibeti geçirýän bayramçylyk dawarasynda özüňiziň joşgunly aýdym sazlaryňyz bilen çykyş edýärdiňiz. Şu ajaýyp pursatda ýürek buýtançlygyňyzy illeşsemde ýetirdiňiz. Köp sag bolun. Parahatçylygyň saýasynda asudalyň goýununa güllä besleýän edi diýarymyz ilham joşguny mewjurýan juwan ýürekleriň dörejilik mekany. Anga watan gowraçysy bolup ata watanymyzy ýurda asudalygyny ýergölüň bagtyarlygyny aýdym sazda wasp etmek ören jogapkärli wezipe. Sebäbi bagşyat aýdymyny sazanyny öz sazyna watanyň mukaddesligini diňleje ýetirme başarmaly. Maktumul Pragy sehertir watan sen çağlar men diýip watan sejiligi çagyrýar. Hormatly belent serkarda başymyz bolsa, ata-babalarymyz watany belent başlarynyň mertebesi sahipdirler. Watan adamda ömrüniň manysy jandan ediz, anamdan, ıgrardan, gudratdan dören, hakyň nazarsyňan ata watan her bir insanyň kalbyna ebedi ýaşaýar diýip watan mukaddesligini ýytyar. Elbetde iň gowy işler watanyň beýgelmeginiň hatirasyna amal edilýär. Iň gowy eserler watana bagyşlanan eserler. Iň gowy aýdymlar bolsa watan hakyna aýdylýar. Iň mukaddes borçym watanyň goragy bolup durýar. Watan hakyna aýdym aýdylanyna sözem sadam ýürekden çykýar. Ýürekden çykan ajaýyp heň ýakymly owaz bolsa ýüreklere ýaýraýar. Harby ulluk döwrümizde hem aýdym saz sunaty bilen meşgullanmak üçin ähli şertler döredilen. Men hem aýdym saz sunaty bilen şagylymdan meşgullanyp gelýärin. Goý asuda paragat watanymyzda aýdym aýdylyp saz çalsyn. Pursatdan peýdalanyp garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly at buradyň mekan ýylynyň ilkinji şany senesi watan gowraçylarynyň günü münasibetli gahrman arkadamyzy, hormatly belent serkarda başymyzy, merdana watan gowraçylarymyzy tüýsürekden gutlaýarys. Soňwatda baş halypamyz gahrman arkadamyzyň beýik işlerini dowam etdirýän hormatly belent serkarda başymyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklary beslensin. Goý elmedama dost oňluk serkedimizde ediz watanymyzda paragatçylyk sazy, asudalygyň ýakymly owazy bütün dünýä şadlyk hem paragatçylyk paýlap baky ýanglansyn. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Geljekde hem garaşda da baky bir tarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany ýylyna ata watanymyzy, mukaddes dost oňluk serketlenmedi, beýik döwletimiziň beýik ösüşlerini wasp edip ýerine ýetirjek joşguny aýdymlaryňyzyň hürüniň köp bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Şeýle hem watan gowragçylarynyň günü münasibetli tüýsüregimizden mutlaýas. Köp sag bolun. Jan watanım Türkmenistan, başlarmadyň täjidir. Gedir arka dağım bilen bugün batly gadamy. Gowragynda sak durmaga kabul etdik katamy. Ary şägin gowragçysy, watan gerçeklerimiz. Kederlerden miras kalan topragy, watan atly ýeke goraýar. Ýurtlar karar bolsun diýip ebedi, şu gündüzi ertirmedi goraýar.
goroyar. Hatta şirin canan gıyat görülen Boruğun o gemişe kışa durulan Edil vatanmada bakı berilen Dostluğunluk haraçayı goroyar. Goroyar erkinliğimiz, erkimiz Dağları, bağları tutuş durkumuz Çünkü şu toprağa bağlı örkümüz Adatımız destur devi goroyar Serkedi goroyar. Paragatlık bolsun bakı koymunlar Şadlık şovgun bayram munlu toymunlar Şol diyarın nakın dolu koyunlar Dostluğunluk haraçayı goroyar. Bilen serkerde başıdan alıp nusfu görüllü. Bugün eskerlik borcumuzu ödeyäs yurt öňünde. Ara çägin gorukçysy watan gerçeklerimiz. Paragatlık bolsun bakı koymunlar Dostluğunluk haraçayı goroyar. Mukaddesdir toprağını goramak. Hem buytanıştır bolmak onun eskeri. Belent borçtur serkedinne sak durmak. Berca edip harby düdügün däpleri. Goran, dostluğunluk araçakları. Hormatly illäşler, mehriban vatandaşlar, watan gorowçylarynyň günü münasibetli taýýarlan bayramçylyk kepleşigimizi watan mukaddesligi döredijiliğine siňen Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy professor Atagelli Garyadiýew bilen söhbetler kal dowam edýär. Halipa gepleşigimizde çakylygymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Tamam. Elbette bugun kunny watan gorowyny durmagyň belent borçlugy, watan mukaddesligi, ýurda suwdalygy, dostluğunluk serketlenmediň wasfy, hormatly belent serkerde başymyzyň parasaty ýol başlygyna ýurdumyzyň Ustad Halipa bağışlarynyň joşgyny aýdymlaryna hem belentden ýanglanýar. Ynha bizi bilýär, siziň hem watan mukaddesligini ünleýän birnäçe joşgyny aýdymlaryňyz we şu ajaýyp pursatda bir ýürek buýtançlygyňyzy illeşdirmede ýetirdiňiz. Sağ olun, berekella. Vatan mukaddesdir. Hükman her bir raýat öz watanyny goramaga borçludur. Biziň asmanymyz arasy dünýäň ýüzünde Türkmenistanyň awraý gaty belentde ýanglanýar. Şu watan goramak her bir raýatyň borcudur diýende. Şonuň üçin watançylara men uly hormat goýan, pursatdan peýdalanyp watan gorowçylaryna ullukan hormat bilen, ulu söýgü bilen sag bolsun aýdýan, ömürler uzak bolsun, janlar sag bolsun. Biziň hormatly arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, asmanymyz arassa bolsun. Türkmen halkynyň akwaly ilmi dama belentde ýanglansyn. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Mukaddesdir toprağımı goramak, hem buytanıştır bolmak, onun eskeri, deren boştur
serhedine taktırmak Derza edip harbi Düzgün depleri Oran dosta onlu Arı çekleri Derza edip harbi Düzgün depleri Oran dosta onlu Arı çekleri Vatan gorugunda ayalmayarsan Gerek bolsa mertler koyanlar seri Yoktur öz toprağını sevmeyen insan Nuskua alır Mert edermen erleri Oran dostu onlu Arı çekleri Nuskua alır Mert edermen erleri Oran dosta onlu Arı çekleri Yer bu diyarın saryanı Rahat yaşatın deyip edin illeri Halal çörek yarı, halal duz yarı Anat yayten Asmanda kepleri Oran dosta onlu Arı çekleri Anat yayten Asmanda kepleri Oran dosta onlu Arı çekleri Derza edip arkadan pendini Kemtil ele alıp harbi terleri Millet ben diyarın başlanyan yerin Vatan ölçeğinin Yeketek yeri Oran dosta onlu Arı çekleri Vatan ölçeğinin Yeketek yeri Oran dosta onlu Arı çekleri La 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 Türkmen sadı, parakatçılık sadı. Türkmen sadı dost doğanlık sadıdır. Ol yanlanır durur şirinden şirin. Ol eleme dolun köngül yadıdır. Hormatly dinleyijiler, mehriban vatandaşlar, merdan vatan gorowçulary, biz yurdumuzda uludan toylanyan vatan gorowçularynyň günü münasibetli taýýarlan bayramçylyk kepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam edýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň halk artisti Türkiş Mätnadarov. Halipa bayramçylyk kepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Anha bugün kun ata vatanymyzda rızkal bolup dowyan her bir nurly gün toýdan başlanýar. Elbetde bugün kun vatan mukaddesliği, yurdumyzyň ösüşleri, dost doğanlyk serketlenmediň asudalygynyň wasfy, yurdumyzyň sungu saatlarynyň hem joşuny aýdym saatlaryna belentden ýanglanýar. Biz bilýär, siz hem çağırşoňça harwullugy Gullumyzyň serket owalary aýdym taýda koruny berja etdiňiz. Çaýy pursatda bir ýürek güýçançlygyňyzy illeşlemde ýetirip berdiňiz. Durmuşda vatany gorumak ýaly mukaddeslik ýok da, ýa-ni watanyň şu öz topragyny, öz watanyny gorumaklygyň özü ullakan bir jogapkärçilik. Her bir insanyň borçy da. Şoň üçin Parahat yurdumuzda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň döredýän şertleri hem de arkadagy gahrman serdanyň döredýän şertleri esasında watan gorowçularyň ýaşamak üçin, olaryň zähmet çekmek üçin, mert merdany watan soýur eskerleri taýýarlap ýetişdirmek üçin ullakany ýardam edilýän şertler döredýär. Menem şu serket gullugynyň serket owazy aýdymsaz toporuny hem aýdyp hem watan gorowuny şo taýda dowam etmek bagtymy ýeser etdi de. Watan gorowçy diýilen at ullakan adam. Öz watanyň, öz topragyň, öz milletiň, öz tuğuň şu asudalygyny bir sägelçe goşunt goşmak munyň öz ullakan bag şonuň üçin şahyrlarymyz diýdi. Watany goramak uly bir sogap. Gezin balalarym watany gorap,
hem garaşsız bugün baqy bir tarap ady dünýäde bolan Türkmenistanım diýdi. Şoň üçin ähli watan goraçylaryna men şu watanymyň asudalygyna goşan goşantlar üçin üstünlükler arzu edýän parahat ýurdumyzda gahryman arkadagly gahryman serdarly ýurdumyzda watan goramaklygyny we ullakan bagt diýip düşünýän men. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagly gahryman serdarymyzy hemde ähli watan goraçylaryny serkerdelerimizi, eskerlerimizi watan goraçylarynyň günü bilen tüýsüre bilen gutlaýan gahryman arkadagy gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, watanymyz asuda bolsun. Alipa ne mümkün bolsa bayramçylyk gepleşigimiziň şu ýerine watan mukaddesligini bir gaýratly türkmen ýigitleriniň merdanalygyny wasp edýän joşgyny aýdymlaňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Başçysyna aýdylmadyk öwüt ýokdur meňem sözüm dinle oğlum. Atalaryň wesiýetini altyn bilen dinle oğlum. Türkmençilik diýen ýola akbalyny bagla oğlum. İlim bilen bile gülüp ilim bilen ağla oğlum. Baydağına vefalı ol, vatanını sevin oğlum. Halkım yurdun bekvidini madam ömde uygun oğlum. Baydağına vefalı ol, vatanını sevin oğlum. Halkım yurdun bekvidini madam ömde uygun oğlum. Atalarım vesiyetini altın bilen dinle oğlum. Oğlum, halkın yurdun bekridini madam ömde koyun oğlum. Dövletin ulluğuna bolgun oğlum. İlim yurdun kımmatını madam yada salgın oğlum. Hak yoluna imanını her deminde koru oğlum. Munna her ne derdin bolsa emin haktan sonra oğlum. Baydağına vefalı ol, vatanını sevin oğlum. Halkın yurdun bekvidini madam ömde uygun oğlum. Baydağına vefalı ol, vatanını sevin oğlum. Halkın yurdun bekvidini madam ömde koyun oğlum. Oğlum, atalarım vesiyetini altın bilen dinle oğlum. Oğlum, halkın yurdun bekvidini madam ömde koyun oğlum. Madam ömde koyun oğlum. Bugun esker oğullaryň gursugyna kasamy taqdim edip ýaşyl tuğu, gorar, ata watany, pederleriň arzularynyň ak aýlawda utany, bu bagtyar günlüň dowam bolsun arkada, belen serkerde başymyz, sizi hiňam sarpalar. Hormatly ýerleşler, mehriban watandaşlar,
Watan sevjilükde bize nusguluk mektep bolup duran Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyz özüniň çuňur watan sevjiligi uýgurulan mertler watany beýgel diýaratly ajaýyp eterine iň o asly ýörelgeler watanyň beýgelmeginiň hatirasyna amal edilýändir. Watanyň gorawy bolsa mukaddesiň gorawdyr diýip belleýär. Anga bugunky günde watan mukaddesligini kalplarynyň kelamyny öwrüp dost doganlyk serketlenmeden azydyrum üçin edýän merdana serketçilenmez. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyz peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly Belent serkadawaşymyza çyn ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly dinleýärler, biz watan gorawçylarynyň güni münasibetli taýýarlan bayramçylyk gepleşigimizi söhbetde şu arkal dowam edýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň serket owallary Aýdym Taý toparynyň serkerdesi Patpolkonik Şöhrat Garyagdy. Ýoldaş Patpolkonik ilki bilene ýurdumyzda uludan toýlanýan watan gorawçylarynyň güni münasibetli tüýsüregimizden gutlaýar. Elbetde edermen ogul gyýyly, sowulmaz, bahar ýarly, yer ýüzüne hoş owaly, ebedi, aýdym saatly ata watanymyzyň her bir gününi asudalyk bayram dawarlanýar. Anga ýedi ýurdumyzda watan gorawçylarynyň güni hem ýokary derejede bayram edip belenip geçilýär. Siz hem şu pursatda ýürek buýtançlaryňyzy iýleşsemde ýetirdiňiz. Köptawlyň toýlary oluşýan, bedew adlyň ýöňe barýan iri diýarymyzda Aýdym Saýdyň sesi Belentde ýanlanyp, asuda parahat toýly tomoşaly günleriň wagtyny ýetirýärler. Hormatly Belent serkerdaşymyzyň başçylygynda ýurdumyza gazanýan üstünlikler, ýetilýän Belent tepkitler, watan gorawyna durmak bilen dörejçilik, sungat bilen meşgulanýan biz watan gorawçylaryny täze Aýdym Saýdylar döretmäge ruhlandyrýar. Medeniýet halkyň kalbydyr diýip belleýän Gahrman Arkadaýymyz, Arkadaly Gahrman terdarymyz medeniýeti, sunugaty Aýdym Saýda uly üns berýär. Bugunky gün beýik ösüşleriň ak ýoluny bedew bady bilen anamly ýöňe barýan berkarar watanymyzyň wasfy Harby Aýdym Saýdlarda hem joşgul ýanglanýar. Bugunky gün serket owazlary Aýdym Saýd toparmyzyň mahmal owazly bagşylary, usta saýdynlary, hormatly Belent serkerdaşymyzyň parasatly ýol başçylygyna durmuşa geçirýän döwrwa parwy özgörtmeleri, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, bedew watly gün saýyn gülleýän mehrwan watanymyzy, mukaddes arşäklemizin merdana watan gorawçylarynyň alyp barýan gullyklaryny öz Aýdym Saýdylaryna giňden wasp edýärler. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan bedew watly Atmuradyň mekany ýylynyň her bir güni buýsançly wakalara, şanly seneleri beslenip kalbymyzy iň mehirli duýgular bilen gaplawalýar. Bugunky gün hormatly Belent serkerdaşymyzyň taýsy taýlary bilen Harby Aýdym Saýda da uly hormat sarpa goýulýar. Öz başyny ören gadym zamanlardan alyp gaýdýan Harby Aýdym Saýdylaryň ähmiýeti bugunky günde merdany nesli kemale getirmekde, olarda buýsançly watançylyk duýgusyny oýurmakda ören uly ähmiýete eýe bolup durýar. Elbette Ýoldaş Patpolkonik dogry belleýär. Ata-babalarymyzyň arzulan, ýürekden töýen döşkerip goran bu mukaddes ata watanyny goramak biziň üçin belent mertebe bolup durýar. Garaşsyz Baky bir tarap Türkmenistan biziň süýgüýümizde beslenmelidir. Päýek rahmetimiz bilen gülläp ösmelidir. Watançylyk duýgumyz bilen mäkäm goralmalydyr. Anga bugunky günde watany wasp etmek, watany goramak, edi ýurduň beýik ösüşlerine dahyly bolmak her bir sungat işgärleriniň ilham joşguny ganatlandyrýar. Dogry elek geçýäňiz. Gullugymyzyň serket owazlary Aýdym Saýd topary ýurdumyzda uly ruh kölentik bilen bellenip geçilýän bayramçylyk dawralarda, şanly senelerde özleriň taýýarlan ruh bilen Aýdym Saýdylar bilen çykyş edýärler. Şeýlehem mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly bayramçylyklaryny natibetli ýurdumyzda uly ruh kölentligi beslenip bellenip geçilýän bayramçylyk dawralarda hususan dawraly harby ýürüýüşde serket owazlary Aýdym Saýd toparmyz ýurdumyzyň birleşdirilen Harby Aýdym Saýd toparynyň düzümine gatnaşyp, olar bilen birlikde saatlaşykly saat çalyp çykyş edip, hormatly Belent serkerdaşymyzyň mehrwan türkmen halkymyzyň münasip bahasyna eýe bolýarlar. Ýoldaş Patpolkonik anga bayramçylyk gününi uly buýsanç bilen bellätim gelýär. Gullugymyzyň serket owazlary Aýdym Saýd topary Gahrman Arkadaýymyzyň hormatly Belent serkerdaşymyzyň taýsy tagalalaryň netijesinde Gullugymyzyň hataryna ýygyderli açylyp ulanmagy berilýän täze döwrwa serket birikmeleriň, serket galalaryň açylyş dawarlaryna öýleriniň joşuny Aýdym Saýdylar bilen ýygyderli çykyş edip gelýärler. Şular dogrusyna hem belläp geçdiňiz. Dogry elek geçýäňiz. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýymyzyň Arkadaly Gahrman terdarymyz hormatly Belent serkerdaşymyzyň taýsy tagalalaryň netijesinde
Bugün Türkmenistan döwlet serket gullugynyň hatarına döwrap serket birikmeler, döwrap serket galalar, döwrap ýaşaýyş jaýlar, şeýle hem durly maksatly binalar açylyp ulanmagy berilýär. Elbetde şeýle toýly günlerde, şany senelerde döwrap binalaryň açylyş dawarlaryna Türkmenistan döwlet serket gullugynyň serket owalar aýdym saz topary özleriniň ruhy bilen çykyşlary bilen Sultanna hormatly bilen serkerde başlaýmyz, gahrman arkadamyzy, ýurdumyzyň beýik ösüşlerini ýiňden öz aýdym sazlaryna wasp edip çykşy diýerler. Ine görşüňiz ýaly ýurdumyzda watan gorowçylaryň güni münasibetli bayramçylyk dawarasy ýiňden dawaranýar. Ine Türkmenistan döwlet serket gullugynyň serket owalar aýdym saz topary hem watan gorowçylarynyň güni münasibetli bayramçylyk çykşylary bilen çykşy diýerler. Ine aýdym saz toparymyz bilen bayramçylyk münasibetli gahrman arkadamyzyň sunugat eseri bolan, geleceğimizin şäheri bolan, ýaşlaryň şäheri bolan, bütün dünýäde özüniň ajaýyplygy, gözelligi bilen hayrana goýan Arkadaş şäherine aýdym saz toparymyz bilen çykyş etdik. Elbetde bilişimiz ýaly Arkadaş şäheri, geleceğiň şäheri, Arkadaş şäheri, bagtyň şäheri, Arkadaş şäheri, bagtly halkyň şäheri. Pursatdan peýdalanyp garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedew batly at muradyň mekany ýylynyň ilkinji şanly senesi bolan watan gorowçylarynyň güni münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy, hormatly belen serkerde başymyzy, merdana halkymyzy, ýurt gorowçylaryny tüýsürümizden gutlaýar. Oy Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyz hormatly belen serkerde başymyzyň janlary sag, başlardyk ömürler uzak bolsun. Bütün dünýäde parahatçylyk putulandyrmakda, asuda durmuşy berkarar etmekde, durmuşa geçirýän taryhy işleri hemişe rowaşlyklary betlensin. Köp sag bolun, ýoldaş podpolkownik arzularyňyz hasyl bolsun. Geljekde hem garaşda da Baky bir tarap Türkmenistan Bedew batly at muradyň mekany ýylyna hem ata watanymyzyň beýik ötüşlerini, ýurt asudalygyny, il günüň bagtyarlygyny, mukaddes serhetlenmediň asudalygyny wasp edip döretçek joşgyny aýdym sazlaryňyzyň köwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Ýene bir gezek hem ýurdumyzda uludan toýlanýan watan gorowçylarynyň güni münasibetli hem tüýsüremizden gutlaýar. Bayramyňyz gutly bolsun. Çok sağ olun. Mukaddesdir vatan toprağı, oraya serhedi gerip kükremi, duymayan şubani soğuk etkeyi, midemen kasamdır vatan serhedi. Düşer keskere midemen kasam, serhed avat olsa gülle yer jakan, dillerde arkada kalplarda vatan, sak durup koruyan vatan serhedi. Yürüme, yürüme bolup canı kendine, kendine belin tut senin gider. Namazı kanatı bile, sen yurdun gorağı vatan yeskiri. Yürüme, yürüme bolup canı kendine, kendine belin tut senin gider. Namazı kanatı bile, sen yurdun gorağı vatan yeskiri.
vatan sözün feda edip dillere. Gerçek gayratlılık şerttir eskere, hak durup koruya vatan sevgide. Yad edip kasamın her bir deminde, serdine egin yer vatan ömünde. Tuğumuz parladı arşın denginde, hak durup koruya vatan sevgide. Yürüme, yürüme bolup canı kendine, kendine beni tut senin tede. Namazı kanatı bile, sen yurdun koruy vatan yetkili. Yürüme, yürüme bolup canı kendine, kendine beni tut senin tede. Namazı kanatı bile, sen yurdun koruy vatan yetkili. Vatan, bile, Fenerbahçe. Koruyan vatanım terk edilmeken, yurduma iyilime borcum sarfama. Vatan terk edilme can alıp verecek, dağdan yüreğim var, dağdan arkama. Dağ dizi su içini asmanı, mukaddes terk edilmeken penali. Koruyan sevginin asudalını, koruyan vatana atlı kalanı. Nus olup ömür yol hemişe, Oğuz Khan Alparslan büyük bedirlim. Vatanımızın serkedinle sattur yaz, bir borcuna gayım Türkmenidir min. Nus olup ömür yol hemişe, Oğuz Khan Alparslan büyük bedirlim. Vatanımızın serkedinle sattur yaz, bir borcuna gayım Türkmenidir min. Belin serkerde başın aladasından, yurt bir karar, il şart bugün. Bedev batlı ösüşlerine vatanım, yürekleri coşurup kalkın yar bugün. Yedil vatan canan, söyünüm diyar, mertebem namusum, ıgrarım benim. Hasan medyen elim, kükrüğüme koyup, sana kurban bolsun bu canım tenim. Nus olup ömür yol hemişe, Oğuz Khan Alparslan büyük bedirlim. Vatanımızın serkedinle sattur yaz, bir borcuna gayım Türkmenidir min. Nus olup ömür yol hemişe, Oğuz Khan Alparslan büyük bedirlim. Vatanımızın serkedinle sattur yaz, bir borcuna gayım Türkmenidir min. Men Türkmenistan'ın Terken Institutundan Harbi talebi Oğulbaq Arazaliyeva, Ilım bilim bizim yolumuzdur deyip belleyen Gahraman arkadağımız ömrünün maniyetinin dowamaty adlı kitabına ilmli bilimli yaşlar olup ata vatanımıza vefalı kulluk etmek büyük mertebedir. Bizim geleceğimiz yaşlarımız bilendir deyip biz yaşlara ulu önem bildirýär. Bugün gününe Türkmen yaşları halkara derecesine geçirilen turlu bäsleşiklerde ediz vatanımıza vekilçilik edip, üstünlükli çıkış edip, garaşsyz döwletimizin şan şöhratyny
hasta belende oturýarlar. Hormatly belen terkerdewaşymyz ylymly ýaşlar döwletimizin kuwatly güýjüdir. Türkmen halkynyň belent maksatlara ýuwrulan nurana geljegidir. Türkmen halkynyň döwletlilik ýol ýörelgesiniň midemet mertebesidir, baky dowamatydyr diýip türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirýär. Kuwatly döwletimiziň beýik ösüşlerini watançy, kämil bilimli ýaşlarda görýär. Bugun köňüne hormatly belen terkerdewaşymyzyň tagallasy bilen Serhedin studumuzda biz ýaşlara okamagy, öwrenmäge, harby bilimiň häzirki zaman gazananlaryny el almagy giň mümkinçilikler döredilen. Bu bolsa biz harby talip ýaşlara ýokary derejede bilim almagy, hunar öwrenmäge ýardam edýär. Şu pursatda Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly Atmuradyň mekany ýylyna hunar bayramy bolan watan gorowçylarynyň güni bilen gahrman arkadaşymyzy, hormatly belen serkerdewaşymyzy, mähriban halkymyzy, merdana watan gorowçylaryny tüýsürekden gutlaýaryn. Biz hem geljekde merdana pederlerimizi nusgalyk görelde edinip, gahrman arkadaşymyzyň öwütlerini, arkadaşly gahrman serdarymyzyň watançylyk sargytlaryny ýol ýörelge edinip, okar, öwreners, ediz watanymyzy gulledip ösdürmekde munasip goşarys. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň belen serkerdewaşyna gullyk edýärin. Ýurtlar bedew bolsa, şalar seýizdir. Ýurdun söýen ärdemlidir, beýikdir. Watanyň söýügi, söwer ogullar, arka dagyň, arka dagly serdaryň, ihlasy, anamy, ıgrary bilen döwletli ilimden, döwlet sogulmaz, at dawradyp, tu parladyp jahanna döwran sürer bedew ruhly ogullar. Wallaryň peşkeşine bagtymyz, arka dagyň pehmi köngül tagtymyz, arka dagly serdar bilen ýagtylan pederleriň arzuwuny bekäni. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly Atmuradyň mekany. Ýylymyza ýalkym saçar şygaryň, bady bilen dal bedewleň biragyň, Türkmenistan ömür bize öz baryň, bedew şan şöhratyň, garaşsyz watan. Mukaddes goroň belentdir serden, watan söýji ýaşlar eferden merdem. Şirin can gurwandyr geçilmez senden, belen serkerdewaşynyň bawut mukamy. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly Atmuradyň mekany. Mertler bilen döredýänsiň, gurýansyň. Eneleriň dileginde bir ýansyň. Atdy ýyndamlykda öňe barýansyň. Bedew, şan şöhratyň, garaşsyz watan. Hasır dayan, parahatlyk baydagy, täze serket galalaryň aýdymy, esýerleriň şirin jandek süýdügi, pederleriň arzuwuny bekäni. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly Atmuradyň mekany.
ballar ýagtylyar dostluk nuruna, ynysmak çyrag ösüş ýoluna, arsdan serpay bolan türkmen iline, belen serkerde başynyň bagyt mukamy Garaşsyl, baky bir tarap Türkmenistan, bedew batly, at muradyň mekany. Öňe, ýene de öňe, serhetçi eskerleň penadyr saňa, garaşsyz bir tarap bagtyar daňa, belen serkerde başynyň bagyt mukamy. Garaşsyl, baky bir tarap Türkmenistan, bedew batly, at muradyň mekany. Bar eýläp bilýän beýikdir. Gül diýarym toýdanyny geýipdir. Eşret eýýam ykballara gelipdir. Goý ýanglansyn, bagty ýarlyk mukamy, bedew watly, at muradyň mekany. Bir karar yurt, bir tarap yurt, beýik yurt. Sen gözde görejim, sen şirin canım. Dünya dolup parahatlyk mukamyň, ýollaryň ak bolsun, geljegiň röwşen. Gökdäki maksady zeminine gowşan. Bedew watly, at muratly mekanym, Türkmenistanım. Men Türkmenistanyň Tergen Institutynyň 1-nji ýyl harap talibi Murat Garliýew, Netil Başygyň Oğulhanyň parahaçyk söýjülükli pentlerinden göze salyp, merdany peýderlemeden bilen watan söýjülüginden miras galan, mukaddes toprağymyzyň goragyny üçin etmek, serketçi harap talip bolup, geçmiş taryhymyzda öçmejek ýyl goýan, beýik serkedelen ýoluny munasip dowam etdirmek, Serket Institutyna gadam basan, hakyky watançylygyň galanda weslen päk ardywy. Bu gün harap talip diýen, hormatly ada eýe bolup, mukaddes garaşsylygyň şany 35 ýyllyk toýunyň bellenjek ýyly bolan Garaşsyz Bakyda Türkmenistan, bedew bat at muradyň mekany ýylyň ilkin şan senesi, watan goraşsylygyň günni agdyrykdy, uly ruhberentlik bilen bayram etýär. Halkymyzda atan söýür, hata kesip oğul halal diýen nakly bar. Ýaşymly kakamyň watan goranyň mukaddessigi, il asudalygy, ýurt awadalygy üçin etmek barada aýdallary, meni watan goraşsy bolmaga, ykbalymy hary hünäre baglamaga hasy ruhlandyrdy. Ata watanymyzyň polak galkany bolan, şer ýürekli merdany watançylygyň kalbynda, mukaddes toprağymyzda bolan eýsilmez sevgi, elit halkymyzda bolan beýik boýsunç ebedilik ýaşaýar. Biz ýaş watançylar üçin watana bepargylyk etmekden mukaddes borç ýokdur. Çünki watanyň goragy maşgalan goragy, watanyň goragy halkyň goragy, watanyň goragy ähli mukaddesliklerimiziň, gymmatlyklarynyň goragydyr. Hormatly belen serkerde başlaýmyl. Ýaşlar watanyň dayanjy aty üçin many kitabynda insanyň ilm bilim almagy, kär edinmegi, onuň ömrüniň bahary bolan ýaşyklaryna gawat gelýär. Biz serket sarp talip barken, geljekde hormatly belen serkerde başlaýmyl tagalaryny ýetinde. Döretiplerle äkmin köçekli netijeli peýdalar, haro alymyň, haro sunatyň gazanarlaryny öldürýär. Ata babalarymyzyň döş görüp goran, mukaddes ata watanyny gözümizden görejäl goramakda, beýik şahsiýetlerimiziň edermeligini, batyrlygyny, gaýdasızlygyny, hemişe özümiň solyk ýol-ýörüge edinler. Merdana görüldesine eýer. Şoza fırsatda gahryman arkadaşymyzy, hormatly belen serkerde başlaýmyzy, mehriban halkymyzy, merdanyň watan goraçylygyny günü bilen tüý sürekden gutlaýar. Bir har talip barın, geljekki serkerdeleriň döwrap har bilim alyp, öz kärini ustat edenmen, gaýatly serkerde bolup geçmekler üçin ähli mümkinçilikler döretipleri hormatly belen serkerde başlaýmyza köp sawalsyny aýtýar. Hormatly belen serkerde başlaýmyň jan sag ömürde bolsun. Garaşsyz baky tarap atamyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýara güýçleriň belen serkerde başlasyna bulup etýär.
saklamak için Arkadağımızın dik olsun başı Şöhrati de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Bir taraflık muysa cımıl balkımı Sayağınızı balkıyadır halkımı Koşu ağrıtıdır teci talkımı Alkıştı de belin sirkirde başı Şu vatana sarsmaz bulut kalabil Dostluğunluk sirkedine bilabil Ursuktu kasamımız dille selamı Arkadağımızın dik olsun başı Şöhrati de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Pederlerin koran yurdu bu diyar Beyiklerin dören yurdu bu diyar Bugün senin bilen bakı bir karar Alkıştı de belin serkede başı Hormatly watandaşlar, merdana watan gowrawçylary ynhaşynyň bilen garaşda Baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly at Muradyň mekany ýylynyň ilkinji şanly seneti bolan watan gowrawçylarynyň güni münasibetli taýýarlan bayramçylyk gepleşigimizi geçirip turýar. Şu ajaýyp pursatda garaşda watanymyzda uludan toýlanýan watan gowrawçylarynyň güni münasibetli gahrman arkadağymyzy peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly belen serkada başymyzy mehriban halkymyzy edid watanymyzyň gowrawyny sarsmaz polut galkan bolup duran merdana watan gowrawçylaryny tüýsüregimizden gutlaýar. Watany söýmekligiň belen uskatyny görkezýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň peder ýoluny münasip dowam edip watan gowrawçylarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini izgiderli gowlandyrýan hormatly belen serkada başymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman bolsun. Bedew bady bilen anamly öňe barýan berkarar watanymyzyň şan şöhratyny belende götürmekde durmuşa geçirýän il ýurt bähwi tutumly işleri hemişe rowaşlyklara we üstünliklere besensin. Bayramçylyk gepleşigimizi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň şeýle ajaýyp setirleri bilen jemlemek isleýän.
Watan goruguna ykbalyny atan mert ogullaryň gaýraty hiç egitilmesin. Halkymyzyň merdanalyk, lewdi halalyk mektebi dowamydyr. Köňlü nurly watan ogullaryna şöhrat kemem şan bolsun.